Las Vegas'ta Türkmen Zenan el sumkası dünyanın en meşhur sport yıldızlarının yadigarlıklarının arasında yerleştirildi. Las Vegas şäherinde yerleşen we Pawn Stars teleýaýlym gepleşigi arkaly dünyada giňen tanalýan World Famous Gold Silver Pawn Shop dukany Atawatan Media tarapyndan ýürüýte saparamlaşyrly. Bu ýer diňe bir yadigarlyk maksatly sowgatlyklaryň görkezilýän ýer bolman, eýsem seýrek, gadymy we ýokary gymmatly taryhy zatlaryň satylýan we bakalandyrylýan halkara derejesine sowda merkezler. 2009-njy ýyldan bäri ýaýlyma berilýän Pawn Stars gepleşigi dünýä boýunça milyonlarça tomoşaçy tarapyndan ýygyrly tomoşa edildi. Köp bölümleri bolsa bir neçe milyondan 14 milyona çenli tomoşa edilmek görkezlerine ýetdi. Gepleşik sport, sunugat, syýasat we medeniýet taryhyna degişli gadymy zatlaryň hakykylygyny barlamak, olaryň taryhy manysyny düşündirmek we sowdasyny geçirmek bilen tapawutlanýar. Bu ýerde Mike Jordan, Kobe Bryant, Mike Tyson ýaly dünýä belli sport ýyldızlaryna degişli gol çekilen zatlar, taryhy resminameler, gadymy şaýsepler we kolleksiýa gymmatlyklary diňe bir görkezilmeýe, eýsem bahasy 100 miňlerçe hatda milyonlarça dollar bilen ölçülýän haritlar hökümne satyp hem çykarylýar. Şonuň üçin bu ýerde dünýäde gadymy bazarynyň, medeni mirasyň we teleýilim taryhynyň birleşýän seýrek nukatlarynyň biri hasaplanýar. Sapar wagtyny Atawatan Media tarapyndan Türkmen Zenan el sumkasy sowgat hökümine gowşurly. Bu milli eliş tor we dünýäniň eň meşhur sport ýyldızlaryna degişli zatlaryň ýürütülüşdirilen ýürüýte vitrinalarynyň arasynda öz ornuny tapdy. Olaryň arasynda aşağıdaky dünýä belli şahsiýetlere degişli ýadigarlyklar bar. Michael Jordan, NBA'nin taryhynyň eň uly ady gol çekilen basketbol ýadigarlyklary we taryhy fotosuratlar. Kobe Bryant, basketbol älemining ady rowaýat urlun türgeni. Los Angeles Lakers toporu bilen bal gol çekilen suratlar. Larry Bird, Boston Celtics toporunyň meşhur türgeni. Celtics toporunyň formasyna taryhy oýun pursatlary. Magic Johnson, NBA'nin taryhynyň eň täsirli oýunçylaryndan biri. Celtics we Lakers toporlarynyň arasyndaky meşhur duşuklardaky gol çekilen fotosurat. Conor McGregor, UFC'nin dünýä belli ýyldyzy, UFC bilen bal gol çekilen ýadigarlyklar. Kylian Mbappe, häzirki zaman futbolunyň eň uly ýyldızlaryndan biri. Futbol bilen bagly ýürüýte kolleksiýa elementleri. Michael Tyson, dünýä belli boks çempiony, gol çekilen boks 50. Charles Leclerc, Formula 1-iň häzirki zaman ýyldyzy, gol çekilen ýarış başgaby. Bu dünýä meşhurlarynyň ýadigarlyklary üçin verilen zatlarynyň hataryna Türkmen Zenan el sumkasynyň yerleşdirilmegi Türkmen milli sunugatynyň halkara derejesinde ikrar edilýändigini görkezýär.